Könrügünç etrafının täzeyap we zaman daýhan birleşiklerine 28 aprelde 280 töweregi yerli ýaşaýjynyň döwlet dukanlarynyň ýeňillikli azyk paýlaryny talap edip geçiren aýry başga iki protest aksiýasynyň ýa-ni Sewitde internet aragatnaşygynyň kesilenligi bu barada habarlar gowuşýar. Bu aralykda ilatyň subsidiýalenen azyk paýlaryny talap edýän täze protest çäreleri Könrügünç etrafynyň 30 kilometr töweregi Günwatarna ýerleşýän Saparmat Türkkomaş etrawyna hem hasap alyndy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Könrügünç etrawyna kesilen internet aragatnaşygynyň 15-nji maýy içinde ýapyk saklanmagyna garaşlýanyny, Sewitde polisiýa we eskerlerden ibarat 50-den gowrak gözegçilik toporlarynyň döredilendigini habar berýär. 3 esker we 3 polisiýa işgäriniň ibarat toporlar ulaglardan nowatçylyk çekýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Ýa-da geçen hepde Türkmenistanyň Kronikasy neşri Daşowut welaýatynyň Könrügünç etrawynyň täzeýap daýhan birleşigine 28 aprelde ýüze golo yerli ýaşaýjynyň mart we aprel aýlary üçin ýeňillikli azyk paýlaryny talap edip protest aksiýalaryny geçirenliklerini, munyň ýa-ni zaman daýhan birleşigine hem 180 töweregi ýaşaýjynyň bir meňdeş talaplary bilen Könrügünçe barýan uly ýoly petiklenliklerini ilkinji bolup habar berdi. Bu wakalar tasdiklatmagy başaran Azatlyk radiosynyň habarçysy protestçileriň polisiýa güýçleri bilen çakmışanyny, 15 töweregi raýatyň saklananyny habar berdi. Bu aralykda 6-njy maýda Saparmat Türkkomaş etrawynyň Goşohowlu we Aýbewur geňeşlikleriniň hem de Peşanaly depe obasynyň ýaşaýjylarynyň barat 350 töweregi protestçi etrap merkezine jemlenip häkimlik binasynyň öňünde döwlet dukanlaryndan fevral aýyndan bäri alyp bilmeýän un paýlaryny talap etdiler. Etrap häkimi proteste ýönlenenleriň un paýlarynyň 8-nji maý duşanbe gününe çenli öýlerine eltilip berilejekdigini wada berdi we protestçiler garşylyksyz dargatmagy başardy. Şeýle-de etrawyň çörek karhanasynyň başlygy we sewda bölüminiň hünärmenleri ýygnananlaryň her birine 10 sany buhanka çöregini paýlap beripdirler. Şeýle-de etrap häkimi protest aksiýasyna ýygnananlaryň öňünde etrawyň sewda bölüminiň başlygyna dilden käýinç beripdir. We 8-nji maý günü akşam saat 18:00 çenli ilatyň ýeňillikli azyk paýlary paýlanmasa işinden boşadyljakdygyny duýdurypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy protest aksiýasynyň ýa-ni Saparmat Türkkomaş etrawynyň döwlet dukanlaryna ilatyň un paýlarynyň berilip başlananyny habar berýär. Saparmat Türkkomaş etrawynyň häkimlik binasynyň öňünde geçirilen nägililik çäresine ýygnananlar bazarlardaky we dukanlardaky azyk önümleriniň bahalarynyň hem halkyň aýlyk girdejilerine laýyk geçirilmegini talap edýärler. Aglamadyk çaga süýt ýok. Büdjet edarlarynda we owu hujuluk pudugynda adamlar döwletiň berýän uzypsyz aýlyk hakyna zähmet çekýärler. Döwlet hem bazarlardaky we dukanlardaky bahalary ilad üçin ilýeter etmeli. Diýip Goşohowlu geňeşliginden bolan bir näçe aksakkal ýaşlaýdýar. Bu ýagdaýlar ilad arasynda düýpli närazyçylygy getirmänkä döwletiň pikir etmeli wagty geldi. Diýip ýaşlylar sözüniň üstüne ýetirýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistana dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň arasyna raýatlaryň gurupdan düşmegi bilen döwlet dukanlaryna un we ösümlik ýagy esasy iýim azyk paýlary hökmüni arzan bahadan kesgitli möçberlerde raýatlara hödürlenýär. Emma häkimetler ýurdun agla we sewitlerini ilatyň azyk paýlary şol sana çörek bilen kadaly üpçün edip bilmeýärler. Aşgabatyň etraplaryna iki hepdeýal gysa wagtyň dowamyna adynyň 3 gezek suw üçinçiligi kesildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Soňky sapar 5-nji maýda paýtagyň parahat etrapçylaryna hasap alynan suw ýetmezçiligi günüň dowamyna 3 sagatdan 8 sagata çenli dowam edýär. Suw üçinçiligi Aşgabatyň etraplaryna gezegine öçürilýär. Tomuz nämeler bolar? Muny gözüňe de getirmek kyn. Bu ağırlykda suwlar kesilende alternativ suw üçinçiligi ýoly goýulmaýar. Öňler iň bolmanda suw daşyjy ulaglar gelerdi. Häzir bolsa men bu barada hatda işitmedimem. Diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Suw üçinçiliginiň kesilmegi şol bir wagtda alternativ üçinçiligiň ýoly goýulmalygy we suwun kesiljekdigi barada häkimetler tarapyndan öňünden habar berilmediligi şäher ýaşaýjylarynyň nägililigine getirýär. Suwun kesiljekdigi barada ne SMS geldi, ne köpçüliklerin habar beriş teristleri arkaly bildiris berildi. Ne de köp gatly jaýlaryň girelerine bildiris kagazlary atyldy.
diýip şäher ýaşaýjysy nägilelik beýan edýär. Türkmenistanyň 14 ýyl bäri dowam edýän suw ýetmezçiligi bilen bagly problemalar soňky wagtlarda hasy ýitileşýär. Bradyň Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan welaýatynyň Türkmenis şäherine hem 25-26 aprel günleri durmuş tesgalaryna we ýaşaýyş çaýlaryna iýerilýän suwuň birnäçe sagatlap kesilendigini habar berdiler. Sevtek habarçymyz Hazaryň kenaryna şäherde 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri adyndan 20 gedek suw üçinçiliginiň kesilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan paýtagat ýaşaýjylary nowatdaky suw ýetmezçiliginiň durly oňaýsızlyklara ýol açýanyny, günnelik durmuşy bökdüýändigini aýdýarlar. Biz takminan 80-100 litr töweregi ähtiýaç suw alyp goýýarys. Ýöne ähtiýaç suw gaplary kwartiralarda gosmaça ýer tutýar. Üstesine köp adamda beýle mümkinçilik ýok. Diýip şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaşlykda aýdýarlar. Azatlyk radiosy paýtagatda meregelen nowatdaky suw ýetmezçiligi we onuň mümkin bolan sebäpleri barada resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda okuw ýylynyň soňunyň golaýlamagy bilen adat bolýaly mekteplerde we okuw terbiýetçilik edarlarynda awatys isler üçin ýene-de mejbury pul toplanýar. Mary welaýatynda ähli mektepleriň okuwçylary dinç alysdan öň degişli klas ýolbaşçylaryna azyndan 50 manat tapşyrmaly edildi. Pul bermekden ýüze urýanlara yaramaz bahalary bilen haýwadatylýar. Agyr ykdysady krizisiň arasynda enatalar bu çykdyjylaryň özlerini gosmaça agram salýandygyny aýdýar. Mary welaýatynyň çägindäki mekteplere we çağalar baglaryna gatnaýan çağalaryň her birinden remont üçin 50 manat pul toplanýar. Bu barada bilim ojaklarynda enatalar bilen geçirilýän ýygnaklarda mälim edilýär. Bu talap her kime, hatda köp çağaly maşgallara degişli. Munyň üçin soňky möhlet 20-nji may diýilip kesitlenildi. Diýip marly habarçymyz 8-nji maýda gurrun berdi. Şunkü gün hatta iýmit üçin ýeterlik pullary bolmadyk ilat köpçüligi bilim resmiýetleriniň bu talabyny ýerine ýetirmäge alaçsyz razy bolýar. Mektepde bu talap barada çağalarymyza yglan edenlerinde geljekki bahalary barada oýlanmagy hem maslahat berýärler. Garaz gönülap aýdylanda pul tapşyrmadyklary gyýa göz bilen garaljakdygy duýdurulýar. Mundan başga da pul bermedik okuwçylaryň molimleri tarapyndan köpçüligiň öňünde kemsidilýän halatlary hem bolýar. Maddi ýagdaý has agyr bolan hojalyklaryň çağalary özleri gara işte işläp bu pulu toplamagy synanşýarlar. Diýip marly enatalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Galy bertede remont üçin maliýet teristleri suýul uçurum bolýan ýaşlardan hem talap edilýär. Gutorduş sınıf okuwçylarynyň çykdyjylary onsuzam ýeterlik. Marynyň mekteplerinde uçurumlar soňky jaň dabaralar üçin 400 manat, molimlara sowgat üçin 200 manat, täze egin eşikler üçin hem azyndan 1000 manat çykarmaly. Enatalar gutorduş synaglarynda perzentlerinden ar alınmagyndan howatyr edip, remont üçin hem pul bermäge razy bolýarlar. Diýip habarçymyz belledi. Onuň maglumatlaryna görä mektepleri her ýyl awatlymak talaby etrap, şäher, welaýat bilim müdürlükleri tarapyndan öňe sürilýär. Sınıf otoglarynyň awatlysi islerine mektep mugallimleri jogap bermeli edilýär. Öz edeginde mugallimler de, terbiýetçiler de awatlysi isler üçin özleriniň gosmaça çykdyjy etmäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar we alýan zähmet haklarynyň öz hojalyklaryna zordan ýetýändigini belliýärler. Mektep müdiri isle okuwçylardan pul topla, isle öz jübiňden çykar. Bu gyzyklandyrmaýar, esasy zat sınıf remont edilsin diýär. Biz hem molim halymyza ýylyň çağasyndan pul soramagy utanç bir iş hasaplaýarys. Ýöne başga alajymyz ýok. Barly maşgallaryň çağalaryndan guruluşyk serişdeler bilen hem kömek etmegini soraýarys. Diýip 50 ýaşlaryndaky marly mugallimlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda mekteplere awatlamak we durly zerurluklar üçin pul ýygnamak onlarça ýyl bäri amala asyrylýar. Döwletiň garamagynda bolup, büdjetden maliýeleştirilýän bilim edarasynyň awatlanmagynyň näme üçin enatalaryň hasabyna amala asyrylýandygyny resmiýetlerden anyklamak mümkin däl. Azatlyň mekteplerden we bilim ministrliginden resmi görnüşde maglumat almak ugrunda eden synançyklary başa barmady.